Türkiye Türkmen raýatlarynyň iň köp gatnaýan ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar. Ýurtlaryň arasynda wiza düzgünlüğiniň girizlenine garamazdan iki ýurdun arasynda gatnamak mümkinçiligine islegler ýokary çykdyjylar hem artýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda Türkmenistandan Türkiýe gitmegiň mümkinçiliklerini öwrendiler we çykdyjylary hasapladylar. Türkiýe döwletine wiza düzgünlüği girizlenen soň Türkmenistandan Istanbul şäherine baryp ýetmek üçin 20 000 manat çemeti pul harçlamaly bolýar. Bu Garabazar narhyndan 1 000 Amerikan dollaryna barabar bolsa, Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursu boýunça 5714 Amerikan dollaryna barabar. Bu narha uçar bilýärdi wiza we koronavirus bilen bagly kagazylar üçin resmi çykdyjylaryň daşyndan bular almak üçin berilmeli para hem girýär diýip habarçylarymyz gurrun berýärler. Olaryň sözlerine görä, masyahat üçin taýýarlyklar diňe bir mali harajatlar bilen çäklenmän, wagty hem dürli tagallalary talap edýär. Tiýahata taýýarlyk wiza almakdan başlanýar. Lebapdaky habarçymyza görä, vilayet ýaşaýjylary Aşgabatda baryp wiza goýdurmak üçin başda ençeme dokument edinmeli. Nikanyň bolup bolmazlygy hakynda resmi nama, işleýän adamyň näçe wagt bäri işleýänligini görkezýän iş ýerinden kepilnama, işlemeýän adamyň ýaşaýan ýerinden resmi nama alınmaly. Wiza almak üçin raýatyň daşary ýurt pasportynyň möhleti gutarýança 6 aýdan az bolmaly däl. Koronavirusa garşy tanjymlar hakyndaky şahadatnama talap edilen kagazylaryň ýene biri. Vaksinalaryň dördüsi bolmaly. Bolmadyk ýagdaýynda lukmanlara para berip sertifikaty oňartmaly. Soňra muny alyp vilayet arasyçylyk we epidemiologiýa bölümine baryp daşary ýurda çykmak üçin sertifikat soramaly. Diýip habarçymyz aýdýar. Indi wiza taýyn vilayet arasyçylyk epidemiologiýa bölümünden sertifikat hem alındy. Mundan soň Istanbuly bilet satyn almak meselesi döreýär. Türkmenabadyň halkara aeroportuna baryp Istanbuly bilet satyn aljak bolsaň, bu ýerdäki kassada biletin satylmaýandygyny, Aşgabatyň halkara aeroportunda satyn alyp bolýandygyny aýdýarlar. Aşgabada baryp ýeten soň, paýtagtyň halkara aeroportunda hem şol gep bilet ýok diýärler. Vilayetden baran ýolagçy 3 günläp Aşgabatyň aeroportunda oturmaly we uçurda birden ýeriň tapylmagyna garaşmaly, ýa-da para berip bilet satyn almagyň uğruna çykmaly. Diýip ýagdaý öwrenen habarçymyz aýdýar we paranyň 200 dollardan başlanýanlygyny belliýär. Bilediň wagtynda tapylmadyk ýagdaýynda ýolagçy üçin goşmaça problema döreýär. Ýurtdan çykmak üçin zerur hasaplanýan keselleriň öňüne alyş merkeziniň berýän koronavirus bilen bagly sertifikatynyň möhleti 3 günde dolýar. Koronavirus sertifikatynyň möhleti geçmän kagysagly uçmaly. Munyň üçin para bermeli bolsa-da adamlar razy bolýar. Diýip habarçy aýdýar. Şeýle Aşgabatdan Istanbuly barýan uçara minmek üçin adaty ýolagçynyň çykdyjylary Garabazaryň kursu boýunça 1 000 dollar etýär. Bu narhyň düzümine girýän uçar biletiniň resmi bahasy 440 dollar bolsa, üstüne 200 dollar para berilýär we biletiň bahasy 640 dollar etýär. Wiza bilen bagly çykdyjylar 250 dollardan geçýär, galan bölegini koronavirus bilen bagly spravkalar we testler düzýär.